Kime salam dostlar, qowmi adaylar, canını sağmayın. Toydan son kargo poçta var cemlendi ne etmeli Türkmenistan'ı uğratmak. Elbette Türkmenistan'ı uğratmak en angsat usulü Türkmenavat kargo bir gerek can ediyaz ve WhatsApp'tan lakatsı uğradiyaz. Yani konumu uğradiyaz. Ve günün devamında Türkmenavat kargo kapınızda olur ve en angsat usulüyle 15 gün devamında Türkmenavat kargomuzu Türkmenistan'a kavuşturur. Yürek bağrımı ezin Ne için sen beni Söyün o Asmanyalı dediğin göllerin Aşkına dona sallı sen keşfin İnni ne deyin sen sevmin Zaten Türkmen gıylan Anan nafis hiç oğlan Assalamu alaikum. Legenda IBM toporu mevzutima hoş geldiniz. Hoş gördük. Bugün Netivedenden Mahmal restoranında Akkepterin syomkası bilen qowja gepleşik taýanlar dep umid edýän qowmi adaylar. Huda aşkı. Sizi görenme, ören şat. Birinci de göremde ýatatanam has. Näme üçin sevmen? Ýaşlygymda, çağlygymda diýen bilen şu IBM toporu bilen IBM toporun aydımları bilen, klipleri bilen, konsertdaki videoları bilen yaşlımızın en bir qowy, en bir gyzykly pursatlary geçdi. Şoň üçin size mejatymyň adynyň, sizin muştoklaryňyň adynyň, biziň agdalamyň adynyň minnetdarlygymy bildirýär. Gepleşige geleniňiz üçin köp sag bolun. Sağ olun. Size sağ olun. Sen senem sag bol diýip aýda ýa. Değil mi? İçimde. Üçüncüde gördüm. Degenim yine bir gede aydayın ve mejatymı sizin tezden aydıma başlayanı eşitdi. Ön neçe gezek berde çıktık. Biz IBM'in önkü sastavı bilen, önkü zady bilen bir gepleşik gurnaly diýip inne siz aydıma başladınız. Yani yakında toylara çıkıp başladınız. Çıkış et başladınız. Hiç pursat yitirmen gepleşige sizi mihman edildik. Sağ olun. Sağ ol. Bolly topor jemlenä doğrumu? Hemme kim gyzyklandyrýan sorak. Elbet. Täzelikleri dowam doğrumu? Elbette, nesip bolsa. Onda men pikirimçe adalamyzyň içinde, dinleýijileriň içinde köpsini gyzyklandyrýan sorak bolan biri sizin awtobiografiýaňyz. Çepgiradan başladymy, Ýasagiradan başladymy? Bastı. He? Bolýar mekan sen. Ay näme, familia okman näler? Hökmanda. Ne köp dinleýijiler bilişine görä, adım mekan elbette. 1982-nji ýylda doglan, awgust aýynyň 19-na. Nesiýet Allah şonda bir dünýä iýinlik. Men Aşgabat şäherinde doglan elbette. 11-nji mektepde okan, ors mektep. Soňky biziň döwrümizde 9 klas okalýady. Elbette 8 klasa biz okuduk ors mektepde, 11-nji mektepde. Soňra jemleýiji 9-njy klasymyz biziň ýaşaýan raýonumyz Hitrovka, 3-nji parkyň töwereginde 25-nji mektep Türkmen mektebi bady. Şonu jemleýän gutarduk Nesiýeden. Tak, mekana inni qyysgaça maşgalaň bardan. 3 söz bilen.
Öýlenen elbetde elbetde öýlenen o barda söz bolundy. Tuğuluma 3 gyzym bar. Tüýlen. Anne oğluma garaşan inşallah. İnşallah. Allah görürse ozu elimiz almaly inşallah. Atoam. Berdi bir bilen biz ayrı bir gepleşigim edipdik. Şonu da gytgaç aýdyp berýän senem. Berdi. Doğuladım berdi Murat. 1982-nji ýylda doğulan ýanwaryň 17-si. 34-nji orta mektepde okudum. İlk 14'te okudum. 5-nji 14-nji orta mektep, soň 34-nji orta mektep 5-nji klasdan başlap 9-da oturdum. Öýlenen 2 oglum, 1 gyzym bar. Tüýlen nesip etsin. Bize de nesip etsin. İnşallah. Arsen ağam, inni gezek senne. ABM toporunyň ilkinji harpy. Arsen men adım. 1983-nji ýylda doğulan oktýabryň 4-üne. Rayon Gaşmoy Mart bady. Wat Podboşki. 43-nji mektepde okudum. Maşgala bardy gytgaç. Maşgala ýok. Bolýa Entämeýlenem ok. inşallah nesip bolsa. Nesip bolsa. Ha, eger o gyýlar Arsen öýrenmedik. Havanın olsun. A harp. Devam ettik. Palasyak. Hemme kim gılıklandıryan soralar. Yaňa men geldim. Sen aýtyp başladın gepiň bölüm. Sen şahslaňyz bilen birinji tanışyl diýdim. ABM toporu nädip töredi? ABM toporu ýanky diýişmi altan edýärdik Erdowulda. Ondan bir gün berdi geldi ýanyma. Onu diýdi biziň edip bilýän zadymyz bilen aýdym bilen bile goşsak. Ondan orsaydym aýtyp başladyk. Orsaydymlar bolýardy. Uly konsertler berilýärdi bizde. Konsertler bereli. Aýdym solmak däl, ýön özümiz üçin gyzyklanyp orsaydym başladyk. Konsertiň arasynda höwüslendirmek üçin. Tansın aralarına. Tansın arasynda höwüslendirmek üçin aýdym. Özümiz üçin orsaydym. Orsaydymlar bar ha? Orsaydymlar bar. Eşip bolsa. Onu dinledersen geçeriz. Onu şonluk bilen hem orsaydyma geçip ýuwaşlykdan hem ýa-ki Türkmenski estrada geçip gitdik. Şeýdip ýuwaşlykdan hem mene buňa geldik. Siz Türkmenistanyň 5 vilayetinde de konsert berdiňiz. 1 däl, 2 däl, 3 4 däl. 5 vilayetinde de konsert berdiňiz diýsem, ýalňyş däl, dogrymy? Elbetde. 5 vilayetyň etraplarynda da berensiňiz, köpsünde. Indi sorag. Şo 5 vilayetyň hersinde iň ýatda galyş prosotlar ýa wakalar ýa şo taýdaky ýerler 5 vilayetyň içinde. Şeýlerde her vilayetyň öz bir görnükli ýerleri bardy. Onuň ol plan bu plan diýip bolanok. Hemme vilayetim garşaly, gyzyň garşaly. Elbetde. Her bir vilayetim. Onuň diýeli Balkanyň nämesi üýtgeşikdi, Marynyň nämesi üýtgeşikdi, Daşowyň nämesi üýtgeşikdi, Lewaň nämesi üýtgeşikdi. Nämesi ýadyňyzda galdy? Aşgabat ahal hemme vilayetyň jemle balamda hemme vilayetyň bir schajdeňesi bardy. Näçe konsert berseňem az bolýar. Ýene bermeli. Ana şol bizi halk wagtynda basdy. Tez-tezden gidýärdik. Günne bir konsert berilenok, 2 konsertden 3-4 berilen ýerler bolýar. Kürne. 2-3 bilýärdim ama. Ana şol ýaly, şol hemme vilayetyň şol zady gowy. Ondan hiç ýadyňyza galan pursatlardan aýtjak geldi. Has ýadyňyza galan pursatlar. Ay, arada prinsipi 20 ýyl geçdi. Nemes galy kaýys kelýär. 20 däl, 18, 16. Boldy. Dawam etdik. Gepleşigimizde şo formatda. Bilşiňize görä. Ve şo formatda gepleşiklerimizde gelen mihmanlarymyzyň bir arasynda aýdymlaryndan aýtyp bermegini haýyş edýäs. Ve bu gepleşigimizde aýdymlary bir aýdym haýyş edeýin ve bu aýdymym takoy ýürege ýakyn aýdymlaryňyzdan, legendar aýdymlaryňyzdan mümkin bolsa elbetde gitdiň taşlap. Eşit bolsa. Başlasyndan da. Sizden garaşýas. Sen gözlüň maňa bakar, sözleriň janym ýakar. Janyň süýen diýdiň sen, maňa wada berdiň. Men süýgüm çeksiz sana, dolan sen dolan maňa, dolan gelsin maňa. Gözlerimi men
yarın men seni yüreğimi dağlayan nemi duygulum oynatyan ağlatyan senin gözlerim aydan sözlerim doymarın senden geçmeyin menden ayrılsın süyün var mısın duygun neme beni ağla gittin beni taşla taşla taşla. Çepek çalıvermeli, problema yok. Köp sağ olun, sesinize sağlık. Edil şu yıllara gittim, geldim, gepleşige devam. Gepleşigimde yankı değişmeyal devam edýäs ve sizden gıdıklanasım gelen soragyň biri daşary ýurtlary gezmäne gitdiňizmi, daşary ýurtlary gördüňizmi? Endi mene İstanbul'u bir gidip gördüm. Türkiýe gitdik. Prinsip bir kän bir howasym ýok daşary ýolda. Am sen? Men Ukrainada okudum. Ukrainada geldim İstanbul'a. İstanbul'a geldik. Arsenin ses çıkan okta, şulama köp ýurda gidenemeň diýe. O Türkiýe gitdim. Türkiýe gitdim. Özbekistan'a geldim. Komşu devletlerine ben ilk gece Türkiye'ye gittim. Ben hemen gitmeliler. Şoň üçin gyzyklan ýanna. Akçaydı. Türkiye'ye gittim. Nekip oldu. Üçüncüden Türkiye'ye gittiniz, doğru mu? Türk'tü, İstanbul'da, bizim Türkmen tamamlarımız var. Bak gördünüz mü? Fitch House deyip. Yok. Bizim Türk'tü, Yörüte Türkmenlerimiz için ve Türklere Türkmen tamamlarımızı tanıtmak için Yeni Kapı'da Fitch House deyip Türkmen tamamları var. İnniki gerek Türkiye'ye gitseniz, Hökman mihmançılığa karşıyandır. Nesip. Nesip bolsun. Mihmanımsınız. Yadınıza çıkarman, Hökman barın. Nesip bolsun. Nesip bolsun. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldik. Daşary ýurtda bize Türkmen taamlarında küýs etmeýän salgymyz Fitch House. Bilişiňize göre bizim daşda oturan yerlerimiz var. Birinci, ikinci katımız var. Indi bolsa, üçüncü katımız var. Doğru mu? Fitchi, sonsa, börek, mantyk. Men sanap oturmayın. Türkmen taamlarının ählisi var. Size bilmedim, mene bu zatdan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Indiki soru olur, belki alacık yakımsız bolup bilir. Yönü bermesen bolanok, ağdalarımızın köp kızıklanıptır. Toporların ählisini bir solist bolýar. Sizin toporunuzda solist kim? Bizim toparlamamızda solist üçüncüden opşalanda bulam soýnady bilýär. Bulam soýnady. Ses alıyorum. Emmenim solist. Sizin toporunuzda 3 tane solist var. 3 tane Sonra nadir aydınlanmadı. Bayağı gördüm. Aw elbetde berdiň diýişýäli aydymçyň hem solistin odady sol aydymlary bar adjenli. Düşündüm. Yine bir yakımsız sorum var. Elbette bu soru beresim gelenok. Yönü bermesen bolanok bu soru meni gyzyklandyrýar ve ähli azalarymyzdy sizin dinleýijiňizi gyzyklandyrýar. Legenda ABM gruppasyna näme boldy? Näme üçin daradyňyz? Yo, şu döwür bara öz aramızda. Ökman jogap bermelmi şoňa? Sonra da jogap berse o da jogap. Ökman bu jogap beremelmi? Halk bilet gelýän. Aýdy bilen. Yok, halk bilet gelýändirden. Näme jogap? Yo, jogap bermeli var sonra. Oýta näme jogap? Yo, şu warda gurrun Olak soru gerek ya olsa men gir oturman ağlar yani. Şu warda gurrun etmeli diýmedik mi? Düşünmedik mi şonu? Ýa dosýamy gurulýaşdy ga. Şu soru bolsa, znaýşdy da bermeli. Yo. Olama kanal soru bermedik ýaly edýär men soru. Öyle birleşim veren ojada. Yo birleşinler adamny gyzyklandyrýar. Bol yaparlar mı cemani? Yo, näme üçin daradyýmy? Heypini. Şey diýene de.
Oyun ettik de yok. Oyunla yöne bir öz aramızda. Öyle oyunlarımız var değişmeli yöne. Yaşlık, yöne yaşlık. Değişin o şeydi bu. Yaşlık. Girtme. Kan kaynap. Ne kana ağırsa arama da deydi. Yok, korkacak bolluk var. Yürekten derman getirip versene lan şuna. Yürekten derman getirip Valeriyanka verir misin? Korkuldum da. Daşınız koru. Onun keyfine ha yaşlık. Keyfine. Yaş. Korkuldum da men mene o seriozny uş baryan kan deyip. Yaşlık. Yalnız. Dostluk yerini galiyandır. Onu da görüşürlüğü katmışlık ek balozun. Gatowy. IBM toparyňyň sastavy şu sastavy näçe ýyl dowam etdi? Men 5-te dinläp başladym. 4'te işlep başladık. İşlep başladık gönüm rezultat yok da. 2004-nji ýylda başladyňyz. 5'te ýem o 5'te o rezultat başladı. Näçe ýyla çel dowam etdi? 2 ýyl. 2006-da 2 ýyl 2,5 ýyl diýerler. 2 ýyl 2,5 ýyl. Gatowy. Şo 2 ýyl 2,5 ýylda bize beren legendarny aýdymlygyňyz. Ýene şu ýerde bir sorag gelýär. Bu sorag ýörüte berdi üçin. Ağam topardan aýrylan soňam dostluk diýen aýdym hödürlediň dinleýijilerin üçin biz üçin. Şo dostluk aýdymyň kliwini IBM topary bilen ýa-ni Arsanyň, Mekanyň bar konsertlerden, kadrlardan klip hödürledim. Näme üçin? Aýwara dogry aýtsam şu aýdymy ýazylanyny o şu aýdym öň IBM aýtdy. Aha, hawa. Başta şu IBM ýazyly IBM aýtdyk şu aýdymy soň oju aýry çykam soň şul var eşkilek öýke kinam ýok da. Dost hökmüne göre. Men şu klipde men o ýaşly erbetlerim bilen öküzem ok ýaşly söýüp aýdam okşulary. O dostlarım var, meň dostlarym diýip aýtmyş onda. Dostlarym o daganam bolsak, nemedenem bolsak, Doğru. Ne? Sonra şu at ayrılma var. Girdik biraz. Korkudunuz da men onu geçtik böyle. Diýilme daýlar. Indi täzeden geleli. IBM'in täzeden birleşmesine näme sebäp boldy? Berdiğinin topara dolanmasyna näme sebäp boldy? Oňa Kim sebäp sebäp? bir adam sebäp. Ýöne o adyny aýdyp bilemizok biz. Ol bir adam sebäp boldy. Bizi jemledi. Bize предложение verdi. Haçan? 2 ay. 2 ay mı 3 ay bundan sonra oldu. Предложение verdi ama ol adam soň aýrly ýanymyzdan. O adam eken kim bolsa da? O. Po какой причине biz bilim şu adam bilemizok. Emma şol adamny ýok. Çüvdem üşürdü de. Üşürdü de bize täzen höwet döretdi. Evet, döretdi. Yani bizim şoň Sizin için dinleyijileriniz üçin hem höwet döretdi. Ýa-ni çıkarma dinlesiz üçin. Şoň üçin hem. Ol diýalak fanlygy biz mene näçe 2006-njy ýyl, 2005-nji ýyl, 15, 16, 14, 15 ýaşly oglan wagtyny siz dinleýärdim we menki ýalak pikirimçe 100 miňlerçe adamlar bardyr. Gyýdylar, oglanlar, gelinler, doganlar, uýalar, jigiller, agalar, inler. Fanlaryňyz gepin gysgasy, şolar üçin hem höwet döredikdir. Sag bolsun. ýöne şol adam sesini öz adyny eşitdiresim gelýär. Şoň ady Süleymandyr. Şonyň ökman goýgun. Şonu eşitdim öz adyny. Eşitsin. Süleyman Olumy? Oly. Süleyman ağa, minnettar bir IBM'in dinleyici hökmünde, muştağı hökmünde. IBM yine täzeden. Men 1 ýyl, 2 ýyl mundan odalan berdi ýazýan, berdi ağam, jemläp bolýan bolsa jemläli, men IBM bilen gepleşip gurnasym gelýär, jemläp bolýan bolsa jemläli diýip. Bugüne nesip etdi da. Diýmek, men etip bilmedik işimi Süleyman ağa edipdir. Sag bolam. Dowam etdik. Arada Azatsyş ses proyektini gurnudy we şonu sizi mihman etdi şo proyektini. Berde bir näme diýsem, bir gepleşige bolýa, ýöne ses proyekte geleniňizde men görümdi. Hemme zat gowdy, bir zat ünsümi çekdi. Näme üçin IBM öňküýalyk bir eşikde giyinip barmady? Sebäbi o bir klip kökmünde, ses proyekt kökmünde, şeýle bir gepleşik däller. Döwürlüýärlik däler. Häzir döwür уже negdes eşik öňkü döwür o taşryt aýdymçylaryň grupyna negdes giyinýärler şol renk näder? Aslında şu wagt grupa sastav jemleşmeli diýip görüm ýokdy. Это было Seş bilen proyekt. Aýdymlyk. Ha.
Bir aýdym. Ol diňe prosta Köneler ýatlaly diýip. Birden maşat. Ondan soň bir näçe aýdan soň biz jemleşdik. Men berdi bir sorag geldi, men bermesem bolmaýar. Seş haýyş etdi, ya kim haýyş etdi şu proýekti? Seş, elbetde seş Haýyş etdi. bir näçe adamyň bilen maňa jaň etdiler. Menim duşuk gurnadım. Men şunça berdi haýyş etdim, gepleşip gurnaly diýip näme üçin gelmedin? Ну, ты значит, к нам обратился, да? Ya bundan ya kime men izleneyim? Yok, umuman o wagtlar bilemokda berdi bir açık semeyni. Bizim semeyni, semeyni. O wagt biz kak grup ýerlerlik de. Şoň üçin o Seş berekella, etip bildi, menden öňde etdi. Seş şimdi berdi предложениýany, onlarym golladylar, menim golladym elbetde. Onu şonluk bilenim ýanky döredi, ýanky proýekt. Doğru. ABM topor diýsem, fikrimçe fanlaryň kelesine, aklyna birinji gelýän zat Osmanýyly edin gözlerim. Şu aýdym. Birinji şu aýdym gözüme gelýändir, ilkinji bolup. ABM diýsem, awtomat şulaýdym gelýändir. birinji klibimiz da. Birinji klibimiz ABM eden aýdym, ABM pika getiren aýdym diýsem bolar. Ýoş giden wagty şu aýdym bilen duf, уже всё ABM. Biz ýam o tanslar, o klipdaki obrazlar, biz ýanky diýän şolar bilen ulandyk we biz aýtsaň aýdy bermeliler, köp aýdyljak zatlar bar. İlkinji aýdymyňyz şo. Gruppaň ilkinji aýdymy şo. Yok. Onun öňe ýazylan aýdymlar bar. Gelip bir aýdymyz bar. Iň birinji ýazylan aýdym şol. Osmanýyly 4, 5-nji. Osmanýyly Tqo studiýada neme dilen de. Ýazylan ilkinji professional studiýa. Ýöne bir neme studiýalar ýazylan özümiz üçin ýazyp neme. İşte tak, onlar deme verse de bağlanmak için. Onu Olar уже düşünjämiz aklymyza ýeten soň уже Osmanýyly geçti. Üstümizde ýa merkez teret. Osmanýylylar aýdymy näme dip döredi? Kimin pikiri? Yürüyte şol aýdymy näme üçin taýladyňyz? Üçüňiz bolan üçin Ay, neme de? Ýürege ýakynra aýdym bolan soň. Gowurdyk aýdym onu maslahatlaşdyk. Üçüňizem üçüňiz belli bir netije geldik. mekana bir dat diýjek boldy, içinde takladım. Aýdaýam diňgali. Yok, я друзей поддерживаю. Arsen, может, sen bir dafka şöýersiň abi. Yo, Senin ulalaşan. Har sen men kinçe gruppada hatta gaz berýän, şö ýören. Maňa azar bermeseň bolýar diýip şeýle şu adam maňa azar berýär, men oturaýyn diýip diýler. O, şö. Gülýär. Hatta dowam etdik. Osmanýylylar aýdymda geldik şu wagt. Elbetde mümkin bolsa, şo legenda aýdymy dinleyijilerimiz üçin, agdalarymyz üçin bir ýerine ýetirip berseňiz, ýöne elbetde mümkin bolsa şol aýdymy ýerine ýetireňiz de şo legenda tansyňyz bilen. Başlasın.
Sağ olun. Köp minnettar. Asman yıldızlar aydınlığınız için, tanıtınız için. Ayaklarınız, elleriniz, sesleriniz dert görmesin. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz yada mı? Doğru mu? Elbette. Ben yine gelip yada da oturmayın diye. Yo. Devam ettik onu. Tanıt edip aydım aytmağa önkülör yalan saat değildir ha? Hiç il meselesi ol bilmedim. Şeyle mi? O garны vardı. He. Hiç yadadan o, kadadan o, o normal ha? Hiç gerek. Devam ettik onu. Könülür ayatladık, gülüştük, değiştik. ABM'nin en yakın wagtda näme täzelikler garaşmaly, näme täze proyektler bar, şolar barada bir gysgaça aýdyp berseňiz. Gysgaça bolmasa köp täzelik bolsa anons berip geçiň. ABM'de kön aydımların 3-4 sanacak aydımlarlık ön kaydımlarımızdan bir açık mixonlu variantta koyverdik. Nesip bolsa nädir yakynna täze döredülen aydımlarımız var. Proyekte dur. Nesip bolsa Allah yol berse şonu klip bilen bile hödürler. Nesip bolsa. Elbette olam uje şu döwre wap bolar. Tansam, klibim, şekilem hem da şu döwre wap bolar. Ýöne bizim şekillemizden ýöne. İnşallah. 100%, 99'da 100%. O berde klip dikeştiniz. Eğer klip çemasında bizim elimizden azıcık yardım gelýän bolsa, ine Akkeptir studiya hyzmatda olanlar katalożny. Sağ olun. Sağ ol. Minnettar. Hajaga aşra hyzmatdadyr. Hajagyň ýanyna barsaňyz, mejitimi aýtdy zat diýsen Hajaga bilen gürleş goýduk da. Sen adynyň gelseler Kökman Sağ ol. ýoluny tapars diýdi de. No, şu an skitka diýip azatlar aýdyp oturmaýyn. Legendarny aýdymçy. Ya, bir diýjek bolsaň hajagan menem tanýan da. Oy, sağ ol. Evet, nohurlymyz ýa. Şeyler devam etdik ondan. Önkü döwre aýtjak gel hiç hilek. Ýöne döwür ýan bir açyk bolsa da nesil ütkedi, döwür ütkedi, şo aradaýdaň. Häzirki döwürde owurlyk aýdymlara näl garaýaňyz? Bir-birden pikiriňizi alaýyn. Anne men aýsam, dogry aýsam, häzirki wagtda owurlyk aýdym bir açyk неприемлемо bolarmy ka öýdän. Sebäbi ir döwürde bir açyk bu ýola düşünýän slişkim az adamdy. Onuň şonu bizde mümkinçilik slişkim azdy. Emma şuun döwür alanda tüweleme oglanlar uje goýuluşdy da o tarapdan. Daşeret internetler we saýlar we kompýuterler we sesler we tüweleme oglanlar uje masterlar we uje tüweleme oglanlar döredip bilýärler şuun. Şoň üçin hem bizimki inniki öňümüzdäki nesip hödürlejek aýdymyz döredilen aýdym. Men pikir edýän şu bizim dinleýijilerimiz, bizim muştoklarymyza göwünden turjak diýip turar öýdýän. 100%. Nesip bolsa, inşallah. Yo, BM täzelik hödürläp näp göwnümizden turmasyn o. Nesip. Owurlyk aýdymlara näl garaýan? Senem soraýyn. Owurlyk aýdym oý. Oňarsaň aýtmaly. Oňarsaň aýt. Oňarsaň. Maşallah. Goşulýanmy? Aýda şunuksy bar. Owurlyk aýdymda bir plusy bar. Owurlyk aýdym diýip aýdylan nokta. Ýok. Owurlyk aýdymda iki görnüşinde edip bolýar. Aýdymçyň öz original aýdymçydan öz sesi bilen, öz dili bilen onuň gowaýdy bilsen. Cover etmeli. Cover. İkinci bilen ol aýdym gowurdum da men. Men dostum aýtjak, men doganym aýtjak, men aýalym aýtjak, men sevgilim aýtjak. Şo dilini öz dilini aýdyp berjek. Sebäbi ol aýdym buň gowuny ýaraýar. Это будет как подарок. Olam bolup biler. Indi gelýär azagyk felsefe soraglymda, ýani filosofik soraglymda. We bu soragllarda her ýeriňiziň pikiriňizi aýry-aýry bilesim gelýär. Gysgaça bolsa da aýry-aýry. Mümkin bolsa elbetde. Geçmişiňizde bir zat ütkedip bolýan bolsa, nämäni ütkedisiňiz gelerdi? Şahsy. Ütketmeli bolsa, Ya şonu ütkedip bolýan bolsa. köp zat ütkederdim.
Köp zat ütkederdim. Bir del, iki del köp, ha? Köp zat ütkederdim. Köp zat yerlikli goýardym. Lüboy oglanyna, lüboy adamda ir döwrüne, ýaşlyk döwrüne goýberlen ýalgyşlyklar köp bolýar. Onu diňe enatay aýdyp bilýär. Emma biz çağakak, lüboy adam çağakak onu düşünmezdi. Sebäbi ol şowa çomarojnyny isleýärdi. Emma enata diýerdi, köp ýesen bokurdyň arar diýerdi. Biz şonu düşünemzok. Emma biz ulanan soň özümüz enata bolan soň biz onu düşünýär. Emma şo döwre gaýdyp gelsek köp zady biz ütkedip bilerdik. Ütkedirdim men. Ýöne geçen zat geçti, Bolan zat boldy. bolan zat boldy. Ştaýda goşup geçeli. Ýaş nesile belki öwdüň bolar, nesihatyň bolar. Ýaş diýende senem bir garry dälam, ýani ýalňyş düşünme. Indi diýjek bolýarym, ýene de sen maňa garanda, menden kiçilere garanda köprak gördüň. Bir aýtjak goýjak diýdiň, barmy? Ne öwüt nesihat diýmez. Aýtjak goýjak zadym ýaşlarymyza dawa. Okumaly, enatanyňyzy dinlemeli, bilim almaly. Ýurduňyza wepaly bolmaly. Edýän zadyňyz bähwitli, öý üçin, maşgaly üçin, ýurduňyz üçin bolmaly. Şon ýary bolmaly. Am berdi am. Geçmişinde bir zady ütkedip bolýan bolsa, näme ütkedirdim mysal üçin? Hiç sabit köp. Şu geçmişde eden ýalňyşlarym emmesi dogry ýola goýdy da meni. Indikide şo ýalňyş etmedi ýaly. Şuna gelenine, şu ýalňyşlar bilen bile geldiň, öwrendiň, ýykyldyň, turdyň. Dogry. Ne garşyn am men bu soru. Bu ulan aýdan zadyna soň bas goýmadylar aýtmany. Ya belki bu taraftan başlayın indi. Öýlenir. Ýok. Yo sen ortalardan başlap onu geçip onu ma geçip bilerdin. Şeydeyim mi? Şeyde. Bu dogry aýtdy. Näme dedi? Her gün giden ýalňyşan adam ber bolýar bilen. Bu toparda iň humorist idi. Awa. Arsen bizim adamymyz motorumuz. Alham çeşme. Awa. Nastroýeny ýok bolsa Arsen jan bir kısa aýdýa bolyn, ýa-ni gülüp başlaýar, begin başlaýar, biraz şahtymyz açylýar. Gerekellar. Kän gürlegen ada ýöne gereken şeýle bar. Saklap Ütkedirdim işte. Ütkedirdim, ütkedirdim. Sanırım ne gidiyor? Hudaýa şükür diýärmi? Gato. Nik Yok, sorumuz. bu sayı koyuyor. O şinci yanını yemek o. Kendi Ütkedim yok ortada da olmuş. Hem yanlış ama öyle diye düşünüyorum. Adam da iyiler, nok mer por başlaya koparmıştı. Ýalňyşlar erkek olany mertlige zat etýär. Edin erkek derler. Ya o ne? İstendik işte üstünlüğün sırrı nämede yankı. Mekanan diýşäl, derda senden başladım. Höwes, birinçi höwes etmeler. Şu höwesim bolmalar şoň o. Şonu öwrenmek üçin, şoňa ýetmek üçin höwesim bilen ýapyşmalar. Höwes da birinçi höwesim bolsa işleýän, hereket etmeýän, gymyldaýan. Höwesim bolmasa İşine lezzet almalı diýjek bolan. Näme iş işleseň, şonu şo bir sırrı kärler ýasanmalar. üstünlüğe şonda ýetersiň eger lezzetli bolsa işine. Mekanan sen jogap ber, aýyn Arsen. Arsana Bak bir şey düşünmedim ama sonra. üstünlüğün sırrı nämede? Sen üçin. Davut pek şikayetini net по-моему. Da bitdi. Bola kabul etýäs. Mekana bu soru senden. Ýaşynda ýankı berdiň diýşär dogry. Onu edýän işiň, edýän kärim söýmek gerek birinji üçin. Söýmesen onu başaryp bilmeýär. Üstünlüğe yetip olmaýar. Ýok. Onu çay içesin gelmez, çay söýmesen çay içip bolanok. Maşin sürüp bilmesen öwrenip bilýän ama. Ýöne öwrenende näme eger sen höwesing bolmasa. Lüboy işte de höwesing bolmaly, söýgi bolmaly. Ol käri söýmek gerek. Söýüp sen üstünlük gazanýan. Yani. Ni adamzat ertirinin näme boljagyny bilen okda, bir saatda näme bolýar, 2 saatda näme bolýar. Adam da biz her zat bolup bilýär da, şoň üçin bir zat edik görüp puşman etmekmi ýa-da şo zat edik görmän etsedim diýip
puşman etmekmi? Türkmenlerde bir nakıl vardı. Yatık kalını atık kalyadı. Ha. Hakikaten. Doğru da. Qasılyan. Yine hem zat yerlikli olmalı. Çin çay olmalı. Elbette, elbette, elbette. Doğru. Hemme zadın çin çay olmalı. Elbette. Dünyada nämenin peýdasy bar diýseňem şoň çin çayını bilmeseň şolam diýan edýär-de. Bir ziyan gelecek bolsa, şol sana peýdaly bolmasa da şonu etmeliler. Doğru. Sen başga adama ziyan bermeli. Doğru diýen. Masal üçin suw adama peýdalar da. Ýöne şo suwam has köp içsen şoňam ziyan bar da. Elbette. Şo ýanky diýen çin çay bolmaly, doğru. Tötenlige inanýaňyzmy ýa-da aqwala? Men pikirim şol ıkbala değişti olamasa dedim. Aqwal. İkisem var. İkisem var bular. Sen am sen Sen var. şey gepleşiňizde gülki şadyanlyk goşupdy soň sağlam. Dowam etdik. Bu men iň gowurýan soragyň biri bu soragda heriňiziň jogabyny alasym gelýär. Bileýin näme? Güç nämede? Güç nämede? Agzyrlykda güç elbette. Menen şonu diýipdim, öňkü gepleşimde. Am goşulýan? Şey oldu ki. Güç birlikde. Agzyrlykda birlikde elbette. Dostda. Şu gün soraglar taýinlap durduk. Bir-birden taýinlap 3-4 günläp taýinladyk da şu gün oğlanlar bilen oturduk. Bir gaýtalmaly, goşmaly, aýyrmaly. Şonda oğlanlar bilen gepleşip otyrdyk. Hemmesinden biz üçümiz otyrdyk. Mene başga da pikirlenip ikisinden goşandady ba. Eger IBM gruppasy gelip güç birlikde, agdyrlykda diýse, şoň gowuju gap bolmadymy ka diýip aýtdyň. Ýa-da şondan bolup çykdylar. O ýöne pikir edäýmen, biz öňünden jogaplar berýäs. Hiç bir soragyň jogabyny beren däldir, hiç bir soragam öňünden beren däldir. Dowam etdik. Sizi durmuşuňyzda has güýçli edýän zat näme? İmanımız. Bundan soň men bu tarafa geçiyorum oturmaýyn. Şu taraftan başladyk da. Bu tarafa geçiyorum oturmaýyn da. Doğru. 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 IBM gruppasy elbette yüzlerçe konsert, belki müňlerçe de bolandyr. Yüzlerçe toýlar çykyş eden soň şo toýlaryň, konsertlaryň içinde bir gyzykly, agdalaryndy güldüräjek pursatlardan barmy? Babiri. Ha? Ay başta şu döwürler bir restorana toýa bardyk. Barınjy geldik. Toýa bardyk. Ýene bu diýär men tançywaryna aýtjak diýär. O aýdym. Ha. Ey bolýa, no olsa geldi ba, di muzykanly ýanynda dur. Aýtjak bolupdy, elini mikrofon alyp. Muzykany haýdyran çalaýyn ýa-da. Haýsy notadan çalaýyn? Haýt ton soraya. Haýdyran çalaýyn ýa-da. Bulawna derdi, bajym karalardan çalaýyn. Şu blokta kara klavşalardan çalar diye. Karalardan çalaýyn ýa-da. Major mu emin olmuşlar? Hep ýatdan çykarjak onu. Gato. Her gede gepleşimizde mehman olan mehmanlarımız için şu sorağı berip geçen ve şu pursat dörüp geçen sorağım däl aslında pursat diýelim. Siz öz dinleyijileriniz için, bizim agdalarymyz için aýtjak goýjak sözleriniz bar bolsa siz dinläli. Ýene de Sagradan başlaýar ýoksa Arsen ýene men Arsen başla agam diýsem mekany bad eder. Anne oğlanlar tuvalime gün teknik ösýär. Teknik ösýäli şoňky 5 ýaşly çağlar tuvalime ertir 15 ýaşly bolýar, 20 ýaşly bolýar. Это значит то, что her adam gün-günden akly goýulşýar, onu görýär, bunu görýär, ösüş bar tuvalime. Sizin edýän işleriniz tuvalime malatsy, siz üstünlük işiňizde şuna IBM ertir ýene biri, soňky ýene biri, şunýaly adamlara yetmeýän zatlar bar, yetmeýän soralara jogaplar bar. Şunu ýetirýäňiz. Şoň üçin size köp sag bolun, işiňizde üstünlük. Tamam.
Nesip bolsa 2 ýyllarda, nesip bolsa bir aýdym klip çyksak, ýene bir gepleşik ederse. Nesip bolsa bir aýdym bir klip däl, 10 klip çyksyň. 15 aýdym çykdym. Gezek nalalyňda. Köpürek bolsun da gepleşik. Nesip edenden şu aýda bir söz beren, eger klip düşürseňiz, klipiňiň sahna arkasyna biziň toparymyzdan hökman bararlar sahna arkasyny siziň fanlaryňyza, biziň agdalarymyza diňletmek, görkezmek islerler. Nesip bolsa, şu aýdanda kiçik interwyu jabap bolar. Nesip bolsa. Hökman. Şoň üçin size sag bolsun oglanlar, malatsy. Şunu ýaly köpürek çağırın programma. Nesip bolsa. O näme soragy beresiňiz gelse berin. Ben jogap berer inşallah. Berdi agam senden dinlärini. Dinleyijilerin üçin belki aýtjak sözden bagly. Menem goşra size köp sag bolýan. Mutlaqlamda da şunça ýyldan soň täzeden kabul edenler üçin köp sag bolsun, minnetdar. Kommentariýa okaýar. Biram berbet kommentariýa ýok, sag bolsunlar. Onu kalın işimiz üstünde kemeğine. Arsen agam senem sag bolsunlar diýip goýar. Ayça. Şunu aýdan. Rебят, молодцы. Кепер постоянно в топе. Tuvalama. Dinleyijilerin üçin hem sağlam. Yaşa. Молодец. Men hep ayağım yere değmen öýge giderim ara. Yo, aýaň ýerde dur, alyp giderim. Dinleyijilerin üçin hem aýtyp goýýar bir adam. Dinleyijilerim. Nesip bolsa, çaladymlar bilen begendiler. Nesip bolsa. Tamamadam şo. Erkin Sizden barşan barşan da adam şo. Kommentariýada bar, täze ýokmy, täze ýok. Täze ne bolýar? Nesip bolsa. Ýakyn günlerde nesip bolsa. Nesip bolsa. Ve men berdinim minnetdarlyk bilir geçen ýa belä geçdim senin. Akkepter studiosunda biz syomka edip dur, olanlar sağ bolun, janyňyz sağ bolsun. Minnetdar. Berden efirim edip durlar. Sağ bolun. Mahmal restoranyndan sağ bolsun aýdýar. We biziň esasy himayetkarlarymyz var. Bize şu gepleşikler gurnamyzda kömek eden himayetkarlarymyz. Türkmenabat Kargo bilen tanış senin men pikirimçe. Eger tanış däliňiz üçin aýtyp geçeýin. Türkmenistana ýüklerini bagasa uğratjak bolsaňyz, birde targap soň getirjek bolsaňyz, 3 günden samolyot hyzmatlary bar. 15-18 gün arasynda tırda getirýärler. 5 kilo bolsun, 10 kilo bolsun, 101 tonna getirip berýärler. Kanun kanunyň içine kanun bozmayan zatlar bolsa hiç. Kanuna laýyk. Kanuna laýyk. Elbette. Yine burada belli geçesinde geldi. Şuraya mümkünçülükle döret bilen arkadaşlar serdağımıza köp sağ olsun aýdýas. İşiniz üstünlük, zanyňyz sağ bolsun. Edelim Osman. Devam edelim. Berdi bi. Yankı klip temasyna geldik ýadymda bolsa. Topordan soň dostluk aýdymçy çykardyň we şo dostluk aýdym diýdiň, aýtdym, zat etdim, klipini höýrledim, zat etdim. Ýokarda ýaňy güýç nämede diýenizde birlikde diýdiňiz, zat diýdiňiz we agdy birlikde goş geçdiňiz. Gowur bella geçdiňizde menim şutaýda bellaýyn siziň ABM atly hekaýaňyz, dostuňyz ýeňdi, täzeden jemleşdiňiz. Size geljekde üstünlük. Tamam. Näli top derejelerde bolsaňyz, nesip bolsa ileride hasym gowy derejelere ýetiň we elbette berden agdalarymyzdan aýdyp geçeýin. Bizim dostluk ýeňsin diýen ýekeje like basaň arkaýyn ýüregiňizden kanalymyza birden agda bolmadyklary bar bolsa agda bolsunlar, aktiv görkezsinler. ABM arada ýüregiňizdäki joşgunly tesirlerini ýazyň. O tesirlerini de okuyandır. Berdama okuya, Mekana, Arsena'da hökman okar men pikirimçe elbette. Nesip bolsa. Şoň üçin gowy tesirler ýazyň. We elbette mümkin bolsa gepleşiňiziň soňuny ýanky bellek geçimde ýalyň. Dostluk aýdymyňyzy ýerine ýetip berseňiz. Başatsana. Yüreğimi aýtsam size, çyn dostlar gerek maňa. Çyn dostlarym görüp bilsem, şoňa canım berip bilsem. Dostu gezme kime aňsa,
Tanır tutma barya dertli altım derdim paylaşsam az kim yenleşse Kıyın günne fücüfattır dost gelinni kömöge dostlarım yüreğimden ait ya dostluk kalsın bilinde dost dostum aynası deyiptirler hemmesi düşlükse de dostluğum ağzı birlik cümlesi dost dostum aynası deyiptirler hemmesi düşlükse de dostluğum ağzı birlik cümlesi